Большое спасибо, söwdaňyzlar bolsun. Geliňler şu zatlar arzan eken, bazardan arzan. Bizler bilen söwda etdik. Skidkasy bar, podarkasy bar. Спасибо, Спасибо. Hemmeleriňize salam aleykimler. Bugün Allah sahibi sürprizi sizin hizmetinizde. Bu videonun sonuna çeli hökman görünler. Bu video sizler için çek otman. Yine en köp sorulatan zatlaram okuw esbaplary. Okuw esbaplaryna has birinji klasdan 11. klasa çeli hemme obzor edemen. Hökman sizler üçin. Menem ene, sizlerem ene hemmeleriňize düşünemen. Sizlere el yeterli, amatly bahadan, kaçstwny zatlardan topla beremiz. Ine akşam TikTokda bir de apamyz yazdy, Roza apamyz. Kyzlarymy iberemen, şu okuw esbaplaryndan ähli gerek zatlaryny alsyn dedi. Ine. Спасибо. Klientiňiz köp bolsun. Ay spasiba janlarym benim nesip etsin ýagşy ýagşy okaňlar törtlik beşlik bahalar alyňlar nesip bolsa. Spasiba. Dün geldi Denoldan ekeni kyzçalary geldi üçünji klas altynjy klas kyzlary bar ekeni okuwçy esbaplarynyň hemmesini aldylar kyzlary ýam tutan zadyny podarka berdik Wasabi sürpriziniň adyna Rahat apamyzam hyzmatda hökman geliňler magazina optum bahadan. Ine hemme zatlaryny aldylar. Nazy tölegini hem tölediler. Ýene kyzçalar bir zatlar aljaklar. Bir manat alyp Ine birde daskalar hem aldylar ine kyzçalarymyz. Ine. Ine ketdesine ketde daska aldylar. Kiçkinesine kiçkine daska aldylar. Mama, mama kurcalamaz mı da? E hayır kurca oydu onu yaşlanır. Bir dakika kurca oynayalım biz de kuatara.